Yurdumuzun iqtisadi ulgamyny ösürmekde hormatly prezidentimizin döredip berýän giň şertleri telekeçilere öňjeli işlemäge, daşary ýurtlardan getirilýän ölümlüň orny tutýan ýokur hilli ölümleri öndürmäge mümkinçiliklerdir diýe. Arkadaýly gahrman serdarymyzyň başda durmagyny ýurdumyzda kiçik we orta telekeçilik işleri barha kämilleşip, bu gurda uly üstünlikleri gazanylýar. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Mar şäherindäki Nepis harit nişanly jorap ölümlerini öndürýän hususy kerhananyň ölümlerim Hiltaýdan aýratynlygy bilen tapawutlanýar. Kerhananyň agdyr işgärleri kämil texnologiýaly enjamlar arkaly dürli ölçekde öndürýän jorap ölümlerini halka hödürleýärler. Hususy kerhanada dokma we taýýarlanyş, gaplaş bölümleri şeýlede çiğmallary we taýýar ölümler saklamak üçin ammarlar hereket edýär. Kerhananyň ölümçilik bölümlerinde daşary döwletleriň dünýä bel kompaniýalarynyň enjamlary öndürjekli işledilýär. Bu hususy kerhanada öndürilýän ýokary hilli ölümlüň sany barha köpelip, ilatymyzyň ösen isleglerini kanatlandyrýar. Ýokary hilli dürli görnüşli joraplary öndürmekde öz ýurdumyzda öndürilýän pagty esasy çiğmal hukmyna ulanylýar. Bu ýerde arkadaýly gahrman serdarymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerine jogap edip zähmet çekýän hususy kerhananyň işçileri halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna beleniljek hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllyk şanly toýuny zähmet üstünlikleri we täze ölümleri bilen sowgatly barmagy maksat edinýärler. Kerhananyň öňjeli işleýän bölümleriniň birem tikinçilik bölümüdir. Eli çeperi gelini gyýylan ençemesiniň zähmeti netijesinde bu ýerde çağlar yetkinjekler gelini gyýylar oglanlar üçin ýetlenen joraplaryň bezek işleri ýerine ýetirilýär. Şeýlede bu kerhanada ähli pasyllara ýetlenen galyň hemem ýoky, uzyn we gysga görnüşli jorap ölümler taýýarlanýar. Kerhanada ösen enjamlaryň kömegi bilen jorap ölümlerini bezemek we nagyşlamak işi alyp barilýar. Häzirki wagtda dürli ölçekli, göze geligli öndürilýän jorap ölümleriniň görnüşi 10 ýaşa ýetýär. Ýokary hilli joraplar içerki bazarlarda uly islegilerilýän ölümlerdir. Halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna kerhananyň agdyr işgärleri jorap ölümleriniň täze görnüşlerini taýýarlap, ýurdumyzyň telekeçilik ulgamyny ösürmekligi öz münasip goşantlaryny goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň hususy ulgamy ýokurlanmak barada edýän aladalar netijesinde ýurdumyzyň eşewur telekeçileri iş öndürjeklerini hasam artyryp, joşguny zähmet çekýärler we öz öndürýän ölümlerini eksport etmek maksat edinýärler. Kerhanada joşguny zähmet çekýän işgärler döredilýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman arkadaýymyza, hemem arkadaýly gahrman serdarymyza alkyşly sözlerini aýdýarlar.